Dykgat, dykgat! Owadan daşary ýurda okamana gidýän oglan we gyzlara degişli şu wideo. Arasynda kanikula geleňizde ýa gutaryp geleňizde oba tozan, howasy ýakanok, tyr aljak, pogruzşik aljak, şäherden jaý aljak, jyp aljak zat diýip ýa ýüz dollar, 50 dollar getirseňiz ony magazin uzadyp şuňa bölek barmy diýmelermi? Ýa obada pizza dostawka barmy, pizza dostawka edýän barmy diýip soramalarmy? Onsoň kerpiç guýup okuwa gidenler nädip kerpiç guýýar diýip soramalarmy? Şo zatlary etmäň janym doganjyklam. Eger etseňiz, sizi tanaýan bolsam, öň tanaýan öz oglanam gyzam bolsa, eşekli zatly suratyňyz bar bolsa men tiktoga goýjak. Üýtgemäň, hiç hiňiz üýtgemäň. 100 dollara 50 dollar da gazanyp gelseňiz gün bereňzoý adamlara bara. Ne şeýdip gezýärler o arasynda da käbir muny gördüňizmi diýip ýa şort ýükli toýa barmalarmy? Aý kän sanap gutarar ýaly. Iň soňunda şu wideoňy gutarmakam bir atalar sözüni aýtjak. Itiň boýnuna göwher daksaň item aglar göwherem diýä erbet kommentariýa ýazýanlaram gep eýesini tapar şolara degişli şu wideo üýtgemäň üýtgeseňiz aýdan.